Agıtlı kel. Bir var eken, bir yok eken. Gadim zamanına bir padşa var eken. On bir almanı üç bölünmek, boyu yeti oturan üç tane oğudan gıydı var eken. Günlerde bir gün üç gıyıl üç yerden däden biri yadından çıkardı. Bir yetiştik, eydip beycip yetişenliğimizi dädemi de bildirelleyip maslahat edipdirler. Yaş gıyılan maslahatının başı oğuşyamy. Şäherin çetinne ýaşaýan mekir kempirin ýanyna baryp maslahatlaryny beýan edipdirler. Köpü gören bu kempir göroglynyň atyny ogurlan kempirin hilindenmiş. Ol gyýylan ardyny diňläp "Beşi etmek maňa suw içen ýal apaňsat. Kenizlere bazardan 3 gawun aldyrmaly. Gawunyň biri aka bişen, ikincisi bişip ötüşöňkirlän, üçüncüsü ýaňy bişen bolmaly. Gawunlary padşa gyýylaryndan sowgat diýip eltip berer. Iýip görüp siziň ýetişenliňizi biler diýip maslahaty bir ýere jemlän. Gyýylar 7 çarşenmäni başyndan geçiren kempirin aýdyşy ýaly bazardan 3 gawun satyn alyp dädesine sowgat edipdirler. Padşa uly gyýylynyň gawunyny kessiren. Gawun ajap ýer ýaly bolman eken. Ortanjy gyýylynyň gawunyny kessiren. Gawun ýaňy ajap başdan eken. Padşa büde ötüşen eken. Üçüncü gyýylynyň iýberen gawunyny ýaryn diýen. Kiçi gyýylynyň gawuny ýaňy bişen süýji gawun eken. Padşa gawuny hedil edip diýen. Doýan soň wezirden gawunlar näme üçin beýle diýip soran. Wezire jan gaýry. Ol bir çemse ganymy geçsem aýdaýyn diýen. Padşa aýt geçdim diýen. Padşahym 3 gawun 3 gyýylyň ýetişenligini bildirýär. Uly gyýylyňyz ötüşip gidipdir. Ortanjy gyýylyňyzdan ötüşip başlapdyr. Kiçi gyýylyňyzyň men diýen wagty o da yetişipdir. Olar özleriniň yetişenligini aýtmak üçin 3 gawun size sowgat edipdir. Padşa derhal raýatlygynyň ähli ýigitler hatara durup gyýyllaryny çagyrypdyr. Olaň hersiniň eline bir alma berip, halan ýigitiňizi urun, uron ýigitiňize toý edip berjek. Mal mülükden, bağ bakçadan, padşalykdan ýetjek hakyňyzdan berjek diýen. Ulu gyýdy weziriň oğluny. Ortanjy gyýdy begiň oğluny alma bilen urupdyr. Padşa şo bada iki gyýdyna iki ýerden awy dikip beripdir. Padşalykdan ýetdik hakyny beripdir. Körpe gyýdy duran ýigitleň birinem urmandyr. Padşa wezirden galan adam barmy diýip sorapdyr. Yer sürüp beren bir keloglan galy. Onam getirin. Padşalykda kyn iş ýok. Kelin ýakasyndan tutup südenekledip ýigitleň duran ýerine getiripdirler. Gyýyz alma bilen keloglany uran. Şertden dänip bolýarmy? Padşa ot bolup ýanypdyr, köýüpdir. Yanmakdan köýmekden ne peýda? Boljak iş bolandan soň gyýyny kele beripdir. Ýöne olara awy tutup bermändir. Padşalykdan ýetdik hakyny bermändir. Nirede gün görseňiz şonna görüň diýip han tarhan edip kowukka beripdir. Kel gyýy alyp çatmagyna gaýdypdyr. Gyýy äti ýaşly eken. Ol oglany gow ýugundurup arasy eşik geydiripdir. Kelem ýönekey keller eken, ahlasly kel eken, hikmetli kel eken. Ol Süleyman peýgamber ýaly ähli jany janlarynyň diline düşünýän eken. Kel awa gidip aw getiren, gyýyz bişirip beren. Şeýdip bular günni görüberen. Padşanyň uly iki güýegi garnyny aşap, alma biş, agyrma düş diýip käte bir awa gidip mes günni gören. Padşa da bu güýeglerini
serpay sowgat berip duran. Mene günlerde birun padşa iki uly giyewlerini şunlar men göwnüm awetini küýseýe. Derrew atlanynda 3-4 san key gurup gelin diýip olary çöl uradan. Muny eşden kelgüýegem olaň ýygynyň gowy betenmiş. Iki bajasy keli görüp aw ganly bolmady. Padşanyň ýanyna boş barmak biziň üçin ölüm bilen barabar. Gaýrat etdi bir sany keyik awlap ber baja janyp ýeýrenipdirler. Kelewlen aw awlap berjek. Ýöne aw meň berenligim belli bolar ýaly size tagma basjak. Şoňa razymysyňyz diýip soram. Olar razy diýipdirler. Kel uly bajalarynyň gursogyna öz tagmasyny basyp keyikler çagyrypdyr. Bir topar keyik gelipdir. Oglan gereňiz alyň diýipdir. Giyewleri awganly bollu ha awganly bollu diýip öýlerine gelenler. Nahar taýýar bolanyny padşany mihmançyga çagyranlar. Padşa keyik etinden taýýarlanan nygmatlary hedil edip ýen. Gaýtjak wagty iki giyewne serpay ýapan. Ýöne şundan soň padşanyň uly iki giyewi awa gitmäge çekinipdirler. Özlere awa awlap biljekler. Kiçi bajasyndan alsa da tagma basjak. Olar alaşsyz öýlerinden çykman ýatyberipdirler. Goý bular öýlerine ýatybersinler, inni habary padşadan alaryn. Günlerde bir gün padşa uly giyewlerinden çakylyk bolmandan kiçi gyzynyň täleği bilen gyzyklanıpdyr. Weziri ola kel bilen epen namly ýaşap ber diýipdir. Padşa kiçi giyewlerine mihmançylyga bararman bolupdyr. Gyzy dürli kuşun etinden dürli tagam taýýarlapdyr. Padşa naharlar işdä bilen iýip oturýarka, palawyň aşagyndan at telegi çykypdyr. Näme üçin palawdan at telegi çykdy diýip giýewünden sorapdyr. Oňa derek gyzy jogap beripdir. Oturan ýeriň at ýatagy bolardy telek çykmazmy? Uly giyewlemiň naharyndan at telegi çykanok diýip şa näýilerini bildiripdir. Bu edek oňa giýew jogap beripdir. Olara men gullum. Şeýle bolsa-da siziň himayatyňyzda bolelini ýaşaýarlar. Ona hilsen gulum. Atam, ananmaçylyk etseňiz, gursoklaryna seredin. Men tagmam bardyr. Padşalykda näme iş kynmy? Padşa derhal uly iki giyewini getirdip ýalaňaçladypdyr. Görseler aýdyşy ýaly ikisine de kelowlanyň tagmasy barmyş. Padşa aw awlap bilmän, bulan awgyny alyp mihmançylyga çagyran ekeniňiz. Maňa siz ýaly gul giyew gerek däl. Gaýdyp gözüme görünmäň, görnäýseňizem deriňiz soýup içine samanly karnyp kowup goýberipdir. Padşalar kimiň daş agyr bolsa şo tarapa geçeren bolýar. Bu padşa da uly giyewlerinden aňsat geçip kiçi gyzy bilen giyewilik köşküni alyp baýdypdyr. Kelowlanyň bagyty getirip padşanyň ynamdar adamlarynyň biri bolarmyş. Kim bilýär? Çynmy ýa-da ýalanmy? Soň padşa bolupmyşam diýerler.